Mara etrabına noyabr we dekabr aýlary üçin un paýyny alyp bilmedik ýaşaýjylar onuň köýýändigini aýdýar. Mara welaýatynyň ady bir etrabynın käbir döwlet dukanlaryna noyabr we dekabr aýlary üçin raýatlaryň subsidiýalenen un normalary berilmedi. Etrap ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, geçen ýyldan galan un paýyny almak üçin ýerli ýaşaýjylar häkimlige arda ýazmaly. Ýogsa da paýok köýýär. Etrap ýaşaýjylary subsidiýalenen un bilen bir hatarda döwlet dukanlaryna ýeňillikli bahadan satylýan ösümlik ýagy we towuk buğdaýaly önümleri hem oktýabr aýyndan bäri alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Geçen ýylyň noýabr we dekabr aýlarynyň unlary obalaryna paýlanmadyk etrap ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, häkimlige arda bermesen geçen ýyllaryny köýdürýärler diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Käbir obalary geçen ýylyň paýoklary düýbünden berilmeýär diýip bir oba dukanynyň satyjysy habarça gurrun berdi. Etrabın käbir obalaryny geçen ýylyň sentýabr aýyna degişli un paýogy oktýabr aýyna paýlanypdyr. Un paýlanan döwürde öýlerinde bolmadyk hojuluklar hatda sentýabr aýynyň un paýyny hem alyp bilmändirler diýip beýleki bir ýaşaýjy aýtdy. Bu ýerde bir sorag dörýär. Beýleki etraplara noýabr aýynyň un paýoklary paýlanypdyr. Beýleki etraplara un goý berilýän bolsa, onu mar etrabynyň ýaşaýjylaryna döwlet tarapyndan goý berilýän azyk garytlary nire ýok bolýar diýip ol sorag berýär. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan marly ýaşaýjylar döwlet dukanlaryna azyk garyt ýetmezçiligi bilen bagly mesele boýunça eger oňa etrap häkimi çäre görmese welaýet häkimine, ol hem çäre görmese Aşgabat şeňle arda ýazjakdyklaryny aýdýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy 3 fevralda Mar welaýatynyň Sakarçagy etrabynyň zarpçy we görelde ýaryş daýhan birleşikleriniň döwlet dukanlaryna da raýatlaryň oktýabr dekabr aýlary üçin azyk paýlarynyň köýendigini habar berdi. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna her hojalygy her aý ýeňillikli bahadan kesgitlenen meçberde un we ösümlik ýagy ýaly esasy iýmit önümleri satylýar. Ýurtda ykdysady krizis dowam edýän wagty hem-de hususy sewdada azyk garytlarynyň bahalary gymmatlygyna galýanmaly. Ýurt raýatlary döwlet dukanlaryna subsidiýalenen azyk önümlerini satyn almagy isleg bildirýärler. Azatlyk radiosynyň 2-nji habarçysy 4-nji fevralda paýtagyt Aşgabatyň teke bazaryna käbir iýmit önümleriniň bahalary barada habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä, bazarda 1 kilogram banan 35 manatdan 1 kilogram ýokary hili tüwi 15 manatdan satylýar. Pes hili tüwlere xyridar tapylmadyk halatyna olar ösümlik ýagy ýa-da towuk buğdaýaly önümleri goşulyp satylýar diýip bir bazarçy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bazarda alyjylaryň seýrekleşendigini aýdýar. Bir näçe bazarçy munyň sebäbini ilatyň satyn alyş ukybynyň pese gaçmagy bilen düşündirýär. Habarçynyň sözlerine görä, ykdysady kynçylyklar bazarlarda arabaçylara da täsir edýär. Bazarda alyjylaryň az bolmagy arabaçylaryň gadanjyna oňaýsyz täsir edýär. Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri garaşdyrlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Bazarlarda harytlar gymmatlygyna galýar. Milli puluň hümmeti ýygyderli pese gaçýar. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2-nji fevralda hökümet resmiýetleri we ýanygyç energetika pudunyň ýol başçylary bilen geçiren iş maslahatyna dünýäde emele gelen ýagdaýlaryň ýurdun önümçilik we maliýe görkezçiligine yaramaz täsir edýändigini aýtdy. Prezident ýurdun pes maliýe görkezçiligini neftiň bahasynyň global arzanlamagy bilen düşündirdi. Türkmenistanyň iň esasy giýirdeji çeşmesi ýurdun ýanygyç energetika pudugy bolup durýar.